Uly günalaryň hakynda okap durduk. Uly günalar. Nesip etse izin dowam ederis. Ha, 100 diýenem bar eken uly günalar, 72 diýenem bar eken, 400-den geçirip sananlaram bar eken. Geçen sapar aýtdyk. Allaha şärik goşmak uly günalardan. Şirk getirmek. Adam öldürmek, Hudaý saklasyn, jadygöýlük, jadygöýlük bir adamyň maşgalasyny bozmak da, Hudaý saklasyn. Ha, beş wagt namazy we juma namazyny terk etmek, zekat bermezlik, sebäpsiz Ramazan orazasyny tutmazlyk, ene-ata gulak asmazlyk, Hawa, gaýtar dünýä, Hudaý saklasyn. Hawa, garyndaşlara gatnaşyky, sylaýy-rahimi kesmek, süýthorluk, ýetimiň hakyny iýmek, hawa, nahak, nahaklyk, zyna, binika gatnaşyk, göwnüýetmezçilik, olam uly günalara girjek ýene hak söz. Göwnüýetmezçilik birine göwnüň ýetmäni, hawa, hawa, waý-wa. Men ahyr 20 ýyldan bäri okup ýörün, özi düýn geldi ama bu diýip, hä, göwnüň ýetmäni, hä? O. O. Eňseň bilen geplemek diýenem barmy? Eňsesi bilen gepleşip, eňsesi bilen ýokardan seredip, waý bu düýn geldi ama ahyr bu diýip. O. Ýalan geplemek olam uly günalardan diýipdir. Ýalan geplemek çetden seredende aý hiç zat däl o ýalan geplemek eý ýa o baý batrak aljak wagtynda o näme kemisleň bu aýbyň bar eý aýbym aý ýok da birazçyk ýalan gepläýen onda zelel ýok diýipdir. O baýy şonça nemä düşüpdir o baky. O zelel ýok diýen zady da. Ha. Ýalan ýere ant içmek. Hudaý saklagaý. Neme malymy geçirjek diýip, malymy geçirjek. Özi şuňa aldym ahyr sen inan ahyr diýip, ha? Ýalandan ant içip. O. Ýalan ant söwdany geçirer diýipdir, bereketi aýyrar diýipdir. Söwdasy bolar, ýalandan ant içip satsa, söwdasy bolýar şonuň. Ýöne bereket gidýän eken. Hadys Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ýalan şaýatlyk etmek, içki içmek, içki içmek. A men içmeýän ahyr, diňe berýän diýse, men içmeýän, ýöne toýda zatda halka beräýen diýse, oňa gara. Üçünji depder diýen bar eken. Üçünji depder. Nirden çykdy üçünji depder? O sagyňda bir perişde, soluňda bir perişde. Üçünjisi nirden çykdy mun? Kyýamat kaýym bolsa üçünji depderi öňüňe goýjaklar. Depderi açyp görseň, sendeki ýok zatlar bar diýýär depderde. Sende ýok. Depderiň iň üstünde, iň başynda haj dur diýýär. Ylaýym hemmämiz depderimizde haj bolgaý. O ýalňyşmyka bu, bu meňki däl bu diýip yzyna gaýtarjak bolýar diýýär. O seret goýber, garasa üstünde ady, familiýasy, hemme zady we menzilleri, salgysy, hemme näçenji ýyl ýaşap geçen. Haw, men haja barmadym ahyr diýse, Sen sypdyrman, yzyny üzmän, sebepsiz ýere galmany juma namazlaryna baran bolsaň, şu juma namazlaryny ýygnap haja öwürdik diýip aýdy diýýär. Sypdyrmany, sebepsiz ýere galyp gitmän, eý bir gün ýagyş eken, e, baryp oturmaýyn-da diýip, sebepsiz ýere galmany, sypdyrmany yhlas bilen juma gelen bolsa, şu jumalaryň ýygyndysy inşallah näme boljak? Haj boljak nesip etse. Indi, e, men-ä özüm içmeýän, ýöne guýup berýän diýse, özüm içmeýän, ýöne guýup berýän diýse, kişinikinde guýup berse-de, kişinikinde guýup berse-de, bir adam bir adama bir kadak içirse, Özüne üçünji depderine 500 kadak içdi diýip ýazyljak eken. Beh! Ha nirden aldyň muny ahyr diýip, ýa perişde bilen çekeleşjek-de o. Nirden aldyň muny ahyr? O bir kadak içirse, Eý toýda akyzdaý bu. Baý 50 ýaş gidendir diýse, o näçe kadak bolup gitdi, o depderine näçe ýazyldy ony? Hudaý saklasyn. Tizräk toba edeli, men men içmedim diýmek ýok. Içirseňem ýazyljak eken-de. Ha. Humar oýnamak, Hudaý saklagaý, düşünikli biziň halkymyzda o zat ýok, ha? O humar oýnamak, ogurlyk etmek, wesýetde adalatsyzlyk etmek, edilen wesýeti üýtgetmek, töhmet atmak. Töhmet diýen ýaman zat, ha? Haram iýmek, möminlere ezýet bermek, ikiýüzlülik. Gep gatnamak, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadys bar, gep gatnaýan adam jennete girip bilmez, jennet gep gatnaýan adamdan 500 ýyllyk ýola gaçar diýip. Öz janyna kas etmek, adam soýmak, para alyp bermek, Hudaý saklasyn, ähde wefasyzlyk etmek, döwletiň malyna zerer ýetirmek, döwletiň malyny ogurlamak. Hezreti Abu Bekir Syddyk razyýallahu anhu bir güni Abdurrahman ibn Awf diýen hemmemizem bilýäs, Abdurrahman ibn Awf baý sahabalardan biri şondan karz sorapdyr. Bir 400 teňňe berip dursaň diýip. Abu Bekir Syddyk Pygamberimiz ölenden soňky gürrüň indi bu. Abu Bekir Syddyk tagtda otyr. Halyf adam. Düşündik ahyr, he? Halyf adam tagtda otyr. 400 teňňe berip dursaň diýipdir Abdurrahman ibn Awfa. Haw diýipdir ony. Eliňde ahyr Beýtülmal dur. Näçe ne, ne, millionmy gyzyl teňňeler aýdyp oturma, näçe ýurt eliňde ahyr. Alyber, soň goýarsyň ahyr, menden sorap näçe ony diýipdir. Şonda Abu Bekir Siddigiň jogaby, Eger-de senden alsam häzir diýipdir. Senden alsam, bir emellebe üzüp bolsam tölärin diýipdir. Eger-de Allah ajalymy berse, ölüp gitsem, yzymdakylar bir emellep sen bilen halallaşarlar diýipdir. Bir şu barymyzy alyp goý, ýokana bir neme edersiň, on ýylda, ýigrimi ýylda üzeris inşallah diýip, seni bir özüň bilen-ä bir emellep neme etse bolar diýipdir. Ýöne Beýtulmaldan alsam halkyň puly ahyr o diýipdir. Näçe müň adam bar, kyýamat kaýym bolsa ony haýsy biri bilen halallaşyp çykaýyn diýipdir. Bu haýsy birini razy eteýin aňryk barandan soň. Şoň üçin o hökümetiň malyna men gorkýan o zatdan diýipdir. Ana uly kebire günalaryň içine girizmekligiň sebebi döwletiň malyny ogurlasaň Hudaý saklagaý. Özi hiç zat etmedim, giçlik simende duran wagtda iki halta alyp gitdim diýe, hiç zat däl o. Giçlik simende duranda iki halta alyp gitdim. Her gidende iki halta alyp gidýän, köp almaýan diňe simende. Ha. Hop, öz janyny kast etmek, döwletiň malyna zelel etmek, amanata hyýanat etmek, haram gazanç, Allah ýalan ýöňkemek, terrorçylyk, galplyk. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis bar eken. Innallaha yuhibbul itkan diýip. Allah Taala höwes bilen gowy edip berk bejerilen zatlary gowy görýär diýýär. Höwes bilen berk bejerilen, mäkäm bejerilen hakyky zat. Endirleseň ýaman görýär diýýär. Ölçegde we terezide hilegärlik etmek, öleniň yzyndan dady-perýat edip aglamak, dady-perýat edip aglamak. Ýakasyny ýyrtyp, saçyny ýulup, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Ybraýym diýen ogly ölende aglan eken. Onsoň sahabalardan biri, Haw, ýa Resulallah, özüň aglama diýipdiň, özüňem aglapdyň diýse, Men dady-waý edip aglama diýipdim. Ýöne ýakynyň gitse, bagryň ezilse, gözden ýaş çykar diýipdir. Jadygöýi tassyklamak, jadygöýi tassyklamak, özüne barany baran, palçyň ýanyna özi baran aňyrkam hödürläp, reklama edip, eý ýaman bilýän eken-eý, oho, hemmesini aýtdy goýdy-eý, bä diýip, o, şu düýnki öýe gelip giden adamlaram hemmesini aýtdy diýip. Öýüňe bir bugdaý reňkmi, garaýagyňyzmy bir bir adam gelip gitdir. Bir horrakmy, uzynrakmy, kelterakmy, semizrakmy? Hor bolsa uzyn bolardy ahyr. Biziň ýugdaýyň ýurtumyzyň hemmesi bugdaý reňkli ahyr. Eý, bildeý, senem baraý diýip, onam neme diýdi. Jadygöýi tassyklamak, goňşa, işdeşe, işçä ezýet bermek. Ha, bigünäni günalamak, adamlaryň aýbyny gözlemek. Hawa. Hujurat surasynda adamlaryň aýbyny gözläp ýörmäň diýýär. Öňem öňem aýtdyk. Aşgadyň pir näme diýdi? Aýyp gözleýän adam özünde köp aýby bolanlygyndan adamlaryň aýbyny gözlär diýipdir. Näçe özünde öz, özünde näçe aýby köp bolsa, Şahabuddin Suhrawerdi ady ýatda barmy ahyr? Şahabuddin Suhrawerdi Aşgaýdyn pir aýdan eken. Adamyň aýbyny gözlep ýören adamyň biliň özünde aýby köpdür diýip. Ýoluny bilýär-de, hä, men men aýyplarym şöyle, mundan bar şu diýip. Ho. Köp eden hop eter diýipmi? Köp eden hop eter. Özi etip ýörenden soň onam şeýlemika diýip bolýar-da. Islam alymlary günäniň kiçiligine ýa-da ululygyna däl, ony kime garşy isleýänine, işlänine seret diýipdirler. Allah Tagalany tanamaklyga, oňa gulluk etmeklige päsgel berýän Allah bilen bendesiniň arasyna düşýän ähli zat günadyr. Günäniň işlemek sebäplerini inşallah indiki sapar okarys Huda buýursa. Hop, Bismillahirrahmanirrahim. Öňki galan ýerimizden aýtyp gideli. Huda buýursa, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ýitip aldy ahyra, bir ýitip aldy. O taryhlarda ýok zat. Käbir alymlar e, menimçe diýip aýdyşy mümkin, käbir siýer alymlary menimçe şeýle bolsa gerek diýip. Ýöne anykyny hiç kim bilmeýär. Ha? Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o nemesi döşüni ýarandan soň getiren wagtynda bir açyk salym, bir iki saat ýitip aldy. Ony hiç kim bilmeýär. Hawa. Estağfirullah mineşşeytan we wejedeke zallan fehada diýen aýatyň bir tefsiri hem şo diýip aýdýarlar alymlar. Ana getirdiler öýüne. Hawa. Şo güni Halime enemiz hem Pygamberimiziňkinde galyp gitdi. Hawa. Ertirden başlap durmuş üýtgedi, täze durmuşda başlady. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem indi Abdullahmy ýitirdim, munam bir ýitiräýmäýin diýip, hemişe ýanynda alyp gezdi. Hawa, öňem aýtdyk. Hawa, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň Kusaý diýen babasy Kusaý diýen babasyndan galan miras o halkyň aladasydy. Şeýlemi? Geçen sapar aýtdyk. Kusaý babasyndan galan miras halkyň aladasydy. Hemişe şu agaçyň teýinde oturýar, ýygnak geçirýär, halky ýygnap, halkyň uly-uly, pully-pully adamlar, abraýly adamlary ýygnap, ýygnak geçirýär. Şu ýygnak geçiren wagtynda gapynyň öňünde adam durýan eken, hiç kimi girizmeýän eken. Hiç kimi girizmeýän eken. Ogullary, zatlary hiç kim girmäne haky ýok eken. Hiç kimi girip bilmeýän eken. Diňe Pygamberimiz girip bilýän eken. Abdulmuttalibiň oturan ýerinde hiç kim oturyp bilmeýän eken. Diňe Pygamberimiz oturyp bilýän eken. Ýygnaklaram Pygamberimiz girýär, ýygnaka baryp ola bir meseleni çözüp otursa, käwagt käwagt Pygamberimiz hem goşulyp gidýän eken meselelerine. O. Käwagt çözüp bilmän oturan meselesini Pygamberimiz birden aýtyp goýberýän eken. Osa aňyrky oturarlar, beh, dogry gelip gidäýşine diýip aýdýan eken. Beh, dogry gelip gidäýdi, beh, dogry gelip gitdi diýip. O dogry gelip gitmedi o. Beh, dogry gelip gitdi diýip aýdýan eken-de. Ana, şeýdip günlerden gün geçdi. Emine enemiz bilen Pygamberimiz ýaşap ýör. Ýöne olaryň aladasyny Abdulmuttalib edýär, gerek-ýaragyny getirip berýär. Günde bolmasam günaşa habaryny alýar, gelse Emine enemiz günden güne solup başlady. Emine enemiz günden güne solup başlady. Gelende. Näme bir kemisiň barmy zaý? Ýok, ýok, şükür Allaha diýse, ahyr men ýygnakda bolýan, hemişe neme edip bilmeýän, seniň habaryňy alyp bilmeýän, halkyň aladasy, halkyň aladasy, halkyň aladasy diýende bu zat ýada düşüp gitdi. Halkyň aladasy, dym uly zat eken-de bu, halkyň aladasy. Baýezit Bistami diýen pir geçen bilseňiz, hä? Baýezit Bistami diýen. Silsile-i Aliýe diýen pirleriň zynjyry bar. Nakşbendiýe tarykasynda ine biziň pirlerimiz hemmemiz pirimiz ýurtumyz Allaha şükür ýurtumyzy 95 göterimi Nakşbendiýe tarykasynda ahyr. Biziň tarykamyz Nakşbendiýe. Bahaoddin pirleriň hem hemmesiniň Ýusuf Hemadanylaryň hem hemmesiniň ustazy aňryrakda ýokardan gaýdyşyna bäşinjisi Zynjyryň bäşinjisi Baýezit Bistami diýen 45 gezek hac eden adam, 45 gezek. Hemmemize nesip etsin. O Baýezit Bistami hatda enesiniň garnynda keramet görkezen adam. Enesiniň garnynda. Enesi bir şübheliräk bir zady ik goýsa, şuny gaýt etmeýänçä garnyny depip duruberýän eken. Enesiniň garnynda keremet görkezen adam. O Şameşrepem şöyle bolana. Enesiniň garnynda. O, onu ululygyny aýdyp otursak neme ýok. Hatda ýolda baryşyna ýadap gelse öňünden bir ulurak suw näme diýsek bu şawatmy, kanalmy, derýamy çyksa uly suw, köprem bolmasa şo suw bilini bükýän eken. Üstünden bir atlak geçer ýaly bolýan eken. Bilini bükýän eken. Baýezitni görse. Muňa gara. Bilini bükýän eken. Baýezitem ine ýadak geldi. Senem şu mahal öňüme çykdyňmy diýse, gurak galmaýyn men diýip gorkýan eken. Şo dereje uly pir. Hatda şeýtan namaza turuzýan eken. Uklap galsa. Haýsy bir adamy şeýtan namaza turuzýar? Gaýta ukladýadamy? Ýat ýat ýene wagty bar diýip. Süýji ýerine geldiň diýip. Baýezit Bistami bir gün uklap galypdyr pahyr. Pir bolsam bende ahyr o. Uklap galypdyr. Turup şu aglaberipdir, aglaberipdir, kazasyny okapdyr da şonda namazlygyň üstünde aglaberipdir, aglaberipdir, ses gelipdir. Eý, bendem, goý, 700 sany kabul bolan ertir namazynyň sogapyny saňa bagş etdim diýip ses gelipdir. 700 sany kabul bolan, şondan aglaberipdir. Ýenem geldi diýýär. Ahyr sen ýagşy ýaňa uklaman turup okanyňda bire-bir bolardy. Bir namazy okardyň. Ýöne kabul boldumy, bolmady sen bilmerdiň ahyr. Indi saňa kabul bolanyndan 700 sanysyny berip duran bolsa, indi näme ýygy seniňki diýip. Ýygysyny togtatypdyr bu. Ýenem aradan 3 aý geçenden soň ýenem uklapdyr. Indi bilgeşleýin däl ahyr. Ha? Şeytan ylgap gelip tur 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 namazyňy okup al diýip. Tur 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 tur. Bir mahal gözüni açsa şeytan O läneti diýipdir, men ýa gözüm başga zat görüp durmak, sen näme üçin men turup diýoň, hem meni ukla diýen, tor tor men bilýän sen, häzir uklap galyp soň jögüçilik edip, aglap ýenem 700-üni aljak otduň diýip diýdi. Tur bire-bir bolsun diýip diýdi. Bir alyber diýipdir. Maňa halis toba etseň, halis toba etseň, Allah Taala nämeni bermejek? Halys toba etseň. Ýagşy, ýa ýadymyza düşen ýerini aýdaly, soň ýa pygamberimiz dowam edeli. Şu Baýezid Bistami bir güni düýşünde ses geldi diýe. Ses geldi diýe. Eý Baýezid, pir göresiň gelýärmi diýip. Pir göresiň gelýärmi diýip ses geldi diýe. Ha özüni pirligini düşündi nähili ululygyny. Pir göresiň gelýärmi? Elbetde diýipdir. Hany diýipdir, görsem diýipdir. Menzilini salgysyny beripdir, ses. Ses. Pylan ýere barsaň, pylan obada bir demirçi bar. Şonuň ýanyna baraý diýip. Şu sabyrsyzlanyp şu ertir näli atdy, näli daň atdy, näli namaz okudy, şu gidipdir bu. Baryp sorap idäp tapypdyr. Ýaňky ýere barsa demirçi, hawa. Bir bahana bilen demirçiň ýanyna girip bir orak bejerip ber diýip. Hawa. Şu gelen adamlaram öňe geçirip, geçäý senem geçäý diýip şu gepe tutup otur. O Ussam diýipdir, bu sen tefsir ýazyp ýörmüň diýipdir. Ýa-eý diýipdir, tefsir nirde, biz nirde diýipdir. Iş bilen kitap okumana wagty ýok diýipdir. Onda hadyslerini şarhlap ýörmüň diýipdir. Aw, häzir aýtdym agy, wagtym ýok men ahyr, zordan bäş wagt namazymy okaýan men diýipdir. Haw, onda bu sarfdan, nahudan başga zat näme zat bir üýtgeşik bir namazlaryň barmy, nepil namazlaryň? Bu käwagt käwagt bolýar nepil namazlarym, ýöne tähejjüdime sypdyramok diýipdir, gündize elim degenok diýipdir. Gündiz nepillere elim degenok, käwagt gündiz nepillerim okaýan, ýöne tähejjüdime sypdyramok diýipdir. Başga, başga näme bu? Aý, başga zat-a ýok diýipdir. Aý, aýtman duraýmy, näme üçin aýtmaýarka? Ýokmy hiç zat? Ýok. Osan ahyr çydaman hemme gidenden soň aýtdyr. Allah Taala seni bir eden işiň ýakypdyr diýipdir. Şoň üçin men-ä şo sebäpli geldim ýanyňa bir gaýrat et, gysganma diýipdir, şona maňam öwret diýipdir. Mende üýtgeşike zat ýok. Bardyr bir zat diýipdir, bir gündelik bir işiňi aýtyp berseň diýipdir. E bolýa gündelik bir işimi aýdaýyn saňa diýipdir. Men her gün ir bilen gelenimde, işe gelenimde şu oty ýakyp goýberip, ota bir seredip, Allah Taala bilen bir gepleşýän diýipdir. Eý Alla, men ine 30-40 ýyldan bäri demirçi ot bilen öwrenişdim. Indi dozahyňdam ot bolsa, gaýrat et-de indi men-ä öwrenişdim. Meni jesedimi ulaltsaň, dozahyň içi näçe bolsa şu derejede meni ulaltsaň, dozahyň içine bir özüm sygsam dursam diýipdir. Dozahyň içine bir özüm sygsam dursam, başga ymmaty Muhammeti ýakmasaň haýyş senden diýip aýdýar diýýär. Şu bir özümi salsaň içine bir özüm sygyp durayyn. Soň olary ýakyp oturma haýyş, men indi öwrenişdim ot bilen diýip, gündeki haýyşym bar men diýipdir. Ana boldy, a diýipdir, boldy. Allah Taalaga ýakdy şu aýdan işiň, şu aýtyp ýören gepiň, Allah Taalaga ýakdy diýip, Allah senden razy boldy diýipdir. Ana halkyň aladasyny etdimi ýokmy? Halkyň aladasyny, halkyň oýlady. Özüňden başga bir adamy dym bolmasa özüňden başga, ýagny özüňe derek adamdan. Adam oýlaýar, heleýini oýlar, çagasyny oýlar, agtygyny oýlar, agtygyň uçastkasyny bitibermedi diýip, agtygyny oýlar, özüne derek zatlary oýlar adam. Adam özüne derek zatlary. Ýöne özünden başga ýene birini oýlasa, halkyň aladasy şo. Halkyň aladasyny eden adamdan Allah razy boljak eken. Ana, ýenem geldik, ana pygamberimiz babasy Abdulmuttalip aýtdyr, gelin ahyr men halky neme etmesem bolmaýar, babamlara neme berdim, söz berip galdym. Husaý babamdan neme şo, teberrik şo. O sen gerek ýaragyň bolsa özüň aýtyp dur, çekinme. O indi meni gyzymsyň ahyr. Zat diýsem gelin pahyr-da näme gepleşsin ahyr. Ýere bakypdyr. Osun birden kellesine gelip gitdi Abdulmuttalip sizi diýipdir bir Ýasripe ibersem diýipdir. Ýasrib, Mekgeň ady, Medinäň ady öňki. Medinäň öňki ady. Bir Ýasribe ibersem diýipdir Hurmazar. Ýasribdam ine hemmemize nesip etsin haja barmak. Barsaňyz görersiňiz. Mekgä garanda Medinäň agaçlary köp. Mekgede ýören adam Medinä barsa kurortmyka diýýär. Mekgede ýaşap ýören agaç ýok hiç ýerde. Her ýerde görünýär. Medinede hemme ýerde agaç. Hawa. Bir Medinä bir Ýesripe ibersem sizi diýse, tap içindäkini tapan ýaly şat bolup gitdir. Begenip Emine enemiz, Eý, Atam diýipdir, özüň bilýäň diýipdir. Haçan gitjek? Haçan rugsat berseňiz gidäýeli diýipdir. Derrew ugruna çykyp, bir kerwen tapdyr, Ýasribe gitjek bir kerwen tapdyr. Kerwenem iki düýäni taýýarlap kerwene goşupdyr. Bir düýede Emine enemiz bilen Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ýenem bir düýede Ümmü Eýmen. Lakamy Bereke. Ümmü Eýmen hemmemizem bilýäs, Pygamberimizi dädesi Abdullahdan kalan teberrik. Abdullahyň gyrnagy. Hezreti Abdullaň gyrnagy Ümmü Eýmen diýen, ýatda tut saklasak, Ümmü Eýmen diýen, Bereke, lakamy Bereke. Iki adynam aýtsa bolar. Ana ikisini mindirip iberdi. Indi hemmesini aýdyp oturmaly, ala ýolda planlary gördüler, plan bilen sagalmaşdylar diýip oturmaly. Ýasribe bardy, bardy, barandan soň indi bu gelin ahyr bu. Ýasribe barandan soň hemme ýeri bilmeýär. Nejjar diýen adamlar nirde ýaşaýar diýip, Nejjaryň salgysyny alyp bardy. Eý, Nejjar pygamberimiz babasy Abdul Muttalibiň Ösen, önüp-ösen ýeri eken, doglup ösen ýeri Abdulmuttalibiň. Abdulmuttalibiň daýy topary. Nejjar diýen Abdulmuttalibiň daýy topary. Gurgun maşgala. Derrew öňüne çykyp alypdyrlar, derrew begenişip, Abdulmuttalibiň teberrikleri geldi diýip, toýuna gelen wagtynda tanyşan ekenler, köpleri tanapdyr. Toýuna, Abdullany öýeren wagtynda gelip, gelini görüp gidenler. Gepiň gysgasy, şu güni geçiripdirler, ertirisi Emine enemiz özüniň ýary bolan Abdullanyň üstüne barypdyr. Gabryna zyýarata barypdyr. Baryp, zyýaratda oturyp, pahyr aglap içini döküp, Ýalgyz taşlap gitdiň diýip aýat bar Kuranda. Kuranda aýat bar. Muny dogry düşüneli. Kabyrdakylar eşitmez diýen bir aýat bar. Estagfurullah. Kabyrdagy, kabryň içindäki eşitmez diýen aýat bar. Kurandagy bar zatlary göne, göneden göne terjime etebermäne bolmaýar. O diýdiki näme? Kabyrdagy eşitmeýär diýen näme? Tefsirinde ýazyp goýupdyr. Tefsirini okaly. Tefsirinde näme diýip ýazypdyr? Imany bolmadyk adam imany imany iman iman bolmadyk adamyň jesedi ruhy üçin gabyrdyr diýipdir. Many gelip çykdymy ýokmy? Imany bolmadyk adamyň tenesi, bedeni ruhy üçin gabyrdyr. Iman ýok pahyr içinde gap-garaňky. Pahyr ilaçsyz ýaşap ýör. Ana, şuň ýaly gabryň içindäkini eşitmeýän eken. Imany bolmadyk adamyň jesedi ruhy üçin, jany üçin gabyrdyr diýdimi? Şuň ýaly gabyrdaky adamlar eşitmeýär. Şu gabryň içindäki eşitmeýär. Meselem, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadys bar. Arak içen adamyň imany kellesiniň üstünde iki garyş ýokarda uçup durýar diýýär. Beh. Arak içen adamyň imany kellesiniň üstünde iki gar iki garyş, iki garyş ýokarda 30-40 santa, iki garyş ýokarda uçup durýar diýýär. Ta özüne gelýänçe. Neuzubillah Hudaý saklasyn, şu mes halynda ölüp gitse Hudaý saklasyn. Indi şu mes adam, mes adam, mes ýaňy aýtdyk iman ýukarda dur. Iman ýukarda dur, jesedinde iman ýok. Oňam sen wagyz aýdyp berseň. Kuranda beýledir, hadysda beýledir diýseň, eşdermi? Eşden baraý diýe. Eşitmeýär ahyr ol adam. Ana şuň ýaly adam Kurany eşitmeýär. Diňlemeýär. Aý barsaňa diýe. Iman ýok ahyr. Ondan başga hemmesi eşitýär. Kuranda aýat bar. Ölüleri ölü diýmäň, diridirler. Ýöne siz duýmaýaňyz ony diýip. Bir adam gysynsa, ýa çenden aşa şatlansa, ölüle düýşüne girermi ýokmy? Derrew öli adam düýşüne giräýe, bir adam gysynsa, daşdagy bir adam, daşdagy bir adam gysynsa, hä? Ölüp giden enesimi, dädesimi, babasymy derrew Ýa begenip gitse, ýa-da gysynsa. Ana, ýagşy geldik. Emine enemizem. Gelip, özüniň ýarynyň ýanynda oturyp, içini dökdi. Elinden geldikinden dilegleri etdi, gitdi. Ana şeýdip, şu ýerde ýaşap ugradylar. Tizsiz aýdaýyn, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem günlerden bir gün şu ýerdeki oglanlar bilen tanyşdy. Hemmesini ýakyp kaldy. Pygamber de o. Ýaş bolsam pygamber ahyr. Çagalar hemmesi ýakdyryp galdy. Näme üçin diýse, çagalar çaga ahyr, derrew uruşaýýar. Urşan çagalary ýaraşdyryp ýör. Bir gün ylgap geldi. Şat, begençli gelip Emine enemiziň gujagyna aldy. Hawa, begenjiň näme diýdi, sebebi näme diýdi. Ýüzmäni öwrendim diýdi. Ýüzmäni öwrendim diýipdir, gelip. Mekgede ýüzmäke ýeri ýok. Ýüzmäni öwrendim diýipdir. O nirde öwrenip ýöň? Indi oýlanyp görüň. O döwürle, o döwürle oýlanyp görüň. Ad daýymyň ad, ad diýen, ad Samut diýen bolan ad daýymyň howuzynda diýipdir. Ad daýynyň howuzy bolmaklyk üçin o gumuň içinde howuz bolmaklyk üçin düşünikli ahyr, ha? O gumuň içinde howuz döretmek üçin biraz zat gerekdir da, ha? O howuzam ýüzüp bolýan howuz bolsa. Emine enemizem gysyndy-da, Oglum, indi ýüzmäne bir özüň gitme diýdi. Bir özüň gitme diýdi. Bu berekem sen bilen gitsin diýdi. Şondan soň, şondan soň hemişe berekeni goşup iberýän boldy eger-de ýüzmäne gitjek bolsa. Pygamberimizden hadys, ogullaryňyzy ýüzmäge öwrediň, at münmäne öwrediň diýip hadys barmy? Ana, günlerden bir gün Pygamberimiz oýnap suwa düşüp ýör. Çaga ahyr. Bir adam geçip baryşyna Pygamberimizi görüpdir-de, Oh! diýipdir-de ylgap gitipdir. Indi Ümmü Eýmenem baş ördi. Oh diýipdir-de, bä diýipdir. Şomyka ýa başgamy diýip ylgap gitipdir. Baryp, ýenem iki adam getiripdir. Ana ana seret ona arka ýok ýok bärki çaga bärki çaga ana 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 seret dur seret dur arkasyna seret arkasyna seret diýip barmak görkezip dur diýe. Meňine arkasynda näme bar? Meň bar. Meňine ana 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 seret seret ana. Şo şo anyk şo diýip barmak görkezip dur. Ýahudi eken olar. Şu ahyr zaman peýgamberi bolmaly şu, şu bize mollamyz aýtyp ýören adamy şodur, şu çagadyr şo diýip derrew Ümmü Eýmen derrew eý näme diýip duň diýip üstüne ýügürip derrew Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi suwdan çykaryp alyp alyp gitdir. Baryp Emine enemize aýtyp beripdir. Şöyle-şöyle boldy. Bir adam gördi, iki adamy çakyryp geldi, şöý diýdi, şu şu ahyr zaman pygamberi bolsa gerek ol şo diýdi. Emine enemizem bir zat içine düşdi. Derrew rugsat sorady, ýola düşdi. E berde köp galyp bolmaý indi diýip. Medinäň şo döwürlerem Medinäň alymlary güýçli bolan, şo döwürlerem Medinäň ýahudylary Mekgäň ýahudylaryndan güýçli bolan. Häzirem şo. Ylym diýen Medinede. Medinäň alymlary Mekgeden güýçli häzirem. Kyýamete çenli şöyle bolar. Medine da, Medine diýen medeniýetden gelip çykan ahyr. Ana şöýdüp, ana ýola düşdüler bular indi tizsiz aýdaýyn ýolda Abwa diýen bir oba bar eken. Abwa diýen bir oba bar eken. Şu oba myhmansöýer oba eken. Myhmansöýer oba eken. Myhmansöýeri Hudaý Taala gowy görýän eken. Hä, myhmansöýer oba. Allaň takdyry bilen, Allaň takdyry bilen, Allaň takdyryna gara. Ana, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis bar. An Abu Said radıyallahu anhu kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne min ummeti men yeşfe'u lil fi'am minen nas. Minhum men yeşfe'u lil kabile ve minhum men yeşfe'u lir recul Hatta ýedhulul jennete diýip. Hawa. Termiziniň riwaýatynda 2440-njy hadys. Termiziniň riwaýatynda Abu Saidden riwaýat. Men arapçasyny okadym. Nirden tapýaň bu zat diýmeslik üçin aýdyp otyryn muny. Rawisam bar özünde. Hawa, haýsy kitapda barlykam bar. Ymmatymdan käbir adamlar dörär. Olar tutuş bir topary, bir milleti şepagat eder, aklar, arkasyny tutar. Many çykdymy? Ymmatymdan diýe, ymmatymdan diňe men şepagat edýän diýip duranok Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ymmatymdan käbir adamlar dörär, olar tutuş bir topary, milleti şepagat eder, aklar, arkasyny tutar. Ymmatymdan käbirleri dörär, olar bir kowmy, bir kabileni, bir tiräni aklar. Olardan käbirleri dörär, bir adamy aklar, hatda olar olary jennete girizip biler diýip hadys bar eken. Aklamaz, şepagat etmek barada gürrüň gidip dur. Şepagat bir hajy bir haja yhlas niýet bilen halys haja giden adam, halys haja giden adam haj amallaryny etip ýörka dünýadan geçse diýe, magazinde ýören wagtynda däl, haj amallaryny etip ýören wagtynda dünýadan geçse, özi bilen bile 70 adamy Syrat köpründen alyp geçmäne haky bar diýe. Özüm bilen bile 70 adamy Syrat köpründen alyp geçme. Bulam aklamak ahyr, bulam şefagat şo. Ana Allah. Indi ýetişmän galdyk. Ana gepiň gysgasy ana Emine enemiz Emine enemiz Allaň emri bilen şu ýerde wepat tapdy. Emine enemiz şu ýerde wepat tapdy. Şu töwerekini, şu töwerekini haýsy bir Allaha ýakyn adam, 2 minut wagtyňyzy aljak. Haýsy bir Allaha ýakyn adam nirde ýerlenen bolsa, kyýamet kaýym bolsa, kyýamet kaýym bolsa, kyýamet kaýym bolan wagtynda, turan wagtynda Minel ejdasi ila rabbihim ýensilun diýen Ýasinde aýat kerime bar. Ýerinden turan wagtynda öz töwerekini aklajak diýe. Öz töwerekini şepagat etjek, öz töwerekini Hudaý Tagaladan sorajak diýe. Şularyň günasyny geçe gör eý beýik Perwerdigär diýip. Allaha şükür, Allaha şükür ilaýym bu töwerekimizde ýatan duruşyna öwliýa Bu Nejmiddin Kübrany aýdyp oturma, Mahmud Zamahşaryny aýdyp oturma. Haýsy birini aýdyp çykmaly? Ha? İnşallah şolaryň şefaatyndan bize nesip etgeý. Allah şu aýdan wagyzymyzyň hormatyna ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. Kurany Kerimden okulan aýatlardan hasyl bolan sogaplary bagş etdik. Şu aýdylan wagyzlardan dörän sogaplary bagş etdik. Owala bar Ýaradanlaryň iň haýyrlysy we keremlisi, bütin ynsu-jiniň pygamberi, alamlaryň ýaradylmaklygyna sebäp bolan, garaňkylykdan ýagtylyga çykaryjy Alla iň ýakyn söýgülisi Resul pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna, Adam aleyhisselamdan başlap ähli öten pygamberleriň ruhlaryna, olaryň sahabalarynyň 12 imam, 4 çaryýarlaryň ruhuna, 360 pirleriň, şehitleriň, ogulsyz, gyzsyz, ýetim-ýesir, gul-gurnaklaryň, ata-babalarymyzyň, ene-mamalarymyzyň, dogan, garyndaşlarymyzyň yzyndan ruh, ruhy geda, yzyndan Kuran barman duran adamlaryň ruhlaryna bagş etdik. Olaryň barýan jaýlary jennet, imanlary özlerine hemra bolsun. Eý, beýik Perwerdigär, Bikarar, berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedowyň jany sag, başy dik, ömri uzak, ir bähbitli, ýurt ähmiýetli işleri rowaç bolsun. Eý Huda Beýik Perwerdigär Azam, ýurdumyzam görüner görünmez, biliner bilmez jemi äpeti külpetinden Allah öz panasynda özi goragaý. Halkymyzyň agzybirçiligini özi bersin. Özi razy bolýan işlere bize ugrukdyryp, özi narazy işlerden bizi alyp goýsun. Kesellere şypa, dertlilere dawany özi bergeý. Kimde näme müşgili bolsa, müşgillerini Allaň özi aňsat etsin. Sorap ýören zatlarymyzy ählisini bergeý Allaň özi. Alladan dag sora diýe, dymyňça depeni berer diýe. Eý Beýik Perwerdigär Alem, ýeneki jumalara hemmemizi janymyz sag, başymyz dik etip, Perzentlerimizem akylly huşly edip, ynsaply towpykly edip, gelip bilmeni ýören perzentlerimizem şu ýerlere getirgeý. Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin nebil ummi we ala alihi we sahbihi we sellim we acil farajum. Hany halkymyza prezidentimize Allah'ım diýerler. Şu okan Kurany Kerimiň aýatlaryndan ähli dileglerden Allanyň özi kabul etsin. Birahmet ya Erhamer Rahimin.